Ildeşler bugün Türkmenistan'daki yine yazılan kitaplar, yeni bir zatlar bu arada. Gurrun ederiz. Kimler yazdır ya yine. Hemme zat bize değişil değil diye este. Hatta şu Kur'an-ı özen bize değişil değil, ona arkasında duranlar. Birden gelmişekler. Hükmünde tanıtıyaz. Seyahan orada arkasında duranlar gelmişek olan için. Şimdi şu kitapları gerek mektep kitapları olsun, gerek yankı tarihi nemelere değişli eserler, hikayeler, koşuklar, toplumu yani şoňa benzeş kitaplar bolsa da şolaryň hemmesine o gelmişekler ýazýa diýsem nähil görürsiniz. Hakykatdan gülkünç bolmaly. Bir tarapdanam o nädip o olar ýazar diýip o soramaldy biz. Şolardan o bir näçe sansyny görkezeýin. Düşnükli bolar ýaly, ine haýsy kitaplar ýazýarlar diýip saparama paýlaşmagyny berseniz. Soň bu kitaplar o Niýazow döwründäki kitaplar. Ondan soňkularym ýitgeç geri ýok. Size bir näçe sany mysalyny görkezeli. Şu taýda näme diýä? Ýagşy zadalaryň bahary diýä. Mahmud Zemakhşeri diýip tanalýar bu adam. O bizde Zamakhşari diýip ýazylýan eken. Indi şu taýda bir ünsüňiz çekjek ýerim bar. Ine jogapkar redaktorlar diýär. Hramov Viktor. Viktor Hramov bar. Soň Bekiýew. Viktor Mikhailovich. Soň ine Aşirov diýär. Şol 3 ady ýygylyp bilen görersiňiz. Esasanam şu üçsünden biri Elmydama bardyr, Hramowyň ady. Elmydama bardyr. Näme edipdir? Ine redaktor diýär. Hramov näme ýazýar? Türkmenistanyň ömürlük prezidenti Beýik Saparmurat Türkmenbaşynyň howandarlygynda we gönüden göni tawşyrygy esasında Türkmen dilinde ilkinji gezek neşir edilýän bu kitap 11-12 asyrlarda ýaşap geçen beýik türkmen alymy Mahmud Zamakhşarynyň Ýagşy zadalaryň bahary adly bir kitap. 2004-nji ýyl diýär. Esasy bu şu başy bar da ene Saparmurada o Türkmenbaşy diýen adamlar kimler diýip sorasaňyz. Ene şu adamlar gelip çykmaly. Baş redaktorlar ýa-da jogapkar redaktorlaryň nemesi bolman geçmeýär. Ýene başga bir kitaby geçeli o Mehri Hatyn diýär divany. Türkmenistanyň medeniýet miras merkezi ýene diýär. Indi şo taýda da Hramov bar, Bekiýew bar, Aşirov bar. Şu adamlar o saýlaýa haýsy temany ýazmaly. Olam nädip ýazmaly? Ine ýanky ize geleli 11-nji 12-nji asyrdaky adamy bize bir gelmişek tanadýar. Nä derejede dogry, nä derejede dogry tanap biler, o gelmişek adamyň niýetini bilýäs. Ýanky Hramov türkmenleri adamça görmeýän, o bir sany Türkmenbaşyny yaradan şolary ýaradyp berdi. O halkam kabul etdi, ona aýdyp geçmeli. Indi şu wagt kabul edenek o aýry mesele, ýöne geçmişden gurrun edýäs, geçmişi o bolşaly aýtsak dogry bolarmykan diýen. Ve şu ýagdaýda meydana gelipdir bu kitaplar. Soň niýet erwet olan adamyň türkmeni hasap etmeýän, gulýalyk gören, bütün baýlyklaryny sömürüp bilýän o adamyň nemesinden geçen ýazylar ine şular. Ýene dowamyny göreli. Dowamynda näme bar? Muhammed İbni Münevver Meyheni diye. Bu köp adam bilýän däldir. Ýöne bu adamlaryň hemmejesi bizim geçmişimizdäki değerli insanlar. Ýöne Hramov bar, Aşirov bar, bu gezek Bekiýew ýok. 2005-nji ýyl.
Yine şonun ýaly yine ata-babalarymyzyň diýen sözlemler diýmek. Şu näme değişli? Ýene-de görüşüňiz ýaly ikinji abzasda Bek Sapar Murat. Türkmen başynyň tawallasy bilen diýär. Türkmen başynyň belki habaram ýokdur bu hatlaryň ýazylýandygyndan. Şonuň adyny ulan ýalarda. Ya günah geçisi neticede iň soňy yanmaly, ölmeli, günahkarlanmaly bir adam bu Hıramuflaram arkasynda galmaly. Ýa dowamyny göreli. Padşah Hoca diýär. Gülzar adly bir eser. Hıramuf bar ýene-de bu taýda. Ýene pikir edersiňiz o Türkmenistanda başga redaktor ýokmy? O näme üçin Hıramuf bir gelmişek bir adam? Näme üçin? O bizim eserlerimizi bizim üçün taýýarlap bermeli. Girişe bir adam o hiç bir Sapar Murat ýani o gyzyklanmaýan bir söýmeýän bolup biriniň emes açyk durşy wagt mikrofonu. O Niyaz bilen gyzyklanmaýan misal üçin men o redaktor näme üçin maňa o Niyazowy tanadyp geçýär. Bu eser ýazylan wagty belki Niyazow o diýeri däldir ýa-da Niyazowa değişleri ýok da bu zadyň. Ýani näme üçin edýärler? Niyazowy öňe tutýarlar, öňe çykarýarlar, o bir sany şol, ondan başga gowsy ýok diýip görkezýärler. Ýani hakyky Niyazowyň hojaýyny Hıramuf hojaýynlaryndan biri Hıramuf. Nämeň arkasynda dur, görnügem dur aslında. O türkmenlerim şonu görüp bilen o resmi hatlar diýär. O ýene bir sany eser Türkmenistanyň milli medeniýet we mirasy hökmünde görülýär. 12-nji asyra değişli. Onam gelýär Hıramuf bize näme diýär, ýetirýär. O nädip ýetiripdir? Ine bu kitaplary isleseňiz, o men PDF-ini berip biler, içini okap bilersiňiz. O nähil ýazylypdyr. Bu eserleriň beýleki o dillerde de nemesi bardyr, görnüşi bardyr. Oňa da üns bermeli. Ve esasy o şu tarafa da gitmelidir. Eserin içinde o belki bir göze näme diýen problema da bolman biler. Ýöne näme üçin Hıramuf bar elmide ama ähli kitaplarda şu Türkmenistanda orta mekde okan kitaplarymyzyň hemmejesinde de Hıramufuň ady bar. O mertebeler ve kemlikler diýär. Ne? Bu taýda da şo bar. İçinde de o ömürlük o prezident diýip geçýär. Näme üçin Hıramuf, näme üçin ömürlük prezident sözleri geçýär. Bu kitaplary hiç bir değişleri ýok. İçinde yer alar ýaly Niyazow. Näme üçin sebäbi ýanky aýdyşym başgaçarak edip aýdaýyn. O Niyazowy bir güýçlü bir syýasy bir o şahsiýet hökmünde, kult hökmünde. Kultunu dikeltmek üçin şu şahsiýet kultunu dikeltmek üçin edilen nemeler? O şu şahsiýet o kultunu döretmeli. Hiç adam ýerinde däl bolsa ine Gurban uly gaty samsyk bir ýerde. Hakykatdan hem samsyk iki sözü çatyp bir sözlem gurup bilmeýän. O şonam ine kult edip bildiler, aýdym aýtdyrdylar, Alabaýyň heykelini açtyrdylar. Sözlemi gurmagy aňyrakda dursun, sözlemi aýdys şeklem ýalňyş bir kellesi işleýän adamyň intonasiýasy ýok o taýda. Edil şonuň ýaly Niyazow hem şonuň ýaly kult ýaradýarlar. Dowam edeli başga nämämiz bar? Türkmen şorta sözleri diýär. Türkmeniň şorta sözü bilen Hıramufuň näme dahyllygy bar? Bu adam Türkmen däl. Ya milleti düýbünden başga. Türki dillere de değişildi bularyň gürleýän dili. Näme işi bar munyň? Yine sahnanyň arkasynda oturup şunça ýyllap arkasynda diýip aýdýan aslında arkasynda däl, görünüp durda. Kellesi işleýän adam şu kitaplara we gyzyklanýan adam bu Hıramuf kim diýer? Näme üçin bu adam bar ýa-da Bekiýew, Aşir bulara Türkmen adlary ýöne. Birinji Hıramuf göze ilişi aýmaly näme üçin Hıramufuň ady birinji gelýär? Alfabet boýunça gitse de o Aşir, Bekiýew soň Hıramuf gelmeli de.
Ben neme logika ýöre diýen şu wagt. O Hram bir gelmişek Türkmen däl. O Türkmenlere değişliğine Türkmenin şortu sözüne mümkün däl yazması. Ya sen gidip borsun şortu sözünü yazıp bilýärmi? Ya da iň bärkisi o türklerin şortu sözlerini yazıp bilýäňizmi? Dili ýakyn-da. Mümkün däl. Ha bu hemme zady yazıp yazmaýanlygy o näme belli? Ýöne nähili boljaklygyny görkezmesini berýär. O kamil tarih diýär. Ýine iň gyzykly ýere. Kamil diýär. O iň soňky yetmeli derejesine ýeten tarih diýmek. Kamil. Iň mükemmel diýilen bir söz vardır Türkçede. Mükemmel diýmek iň kamil diýmekdir. Kamil sözünden gelýän mükemmelem. O bizim iň o kamil tarihimizi Hram ýazypdyr. Diýel ol näme İbn Yesir diýär-de. İbn Esir diýip ýazypdyr. Olam ýalňyş İbn Yesir bolmaly. Benim bilişim boýunça. Allah. Belli däl näme derejede o üýtgedipdirmi, üýtgetmändirmi? Ýani şu nemelerin atlary geçýär. Ya sizin kitabyňyzy ýazyp berýän, sizi gerekli ýerine, özleri üçin gerekli ýerine gönükdirýän, ýol saýlap berýän o adamlardan birisi, ýani Türkmenistanyň diktatorlarynyň hojaýynlaryndan birisi ýani Hram. Başga da nemeler var ýani Jadan diýildi, Umnov diýär, soň ýani Açyrsow diýdi. Soň bularyň türkmen görnüşleri var. Ýani Berdimurat Rejev diýdi. Ondan soň neme var? Babagly Meýmanow türkmen versiýonu, ýani Hoja Muhammed Muhammedow var. Igor Makarov var. Yani şu adamları näme üçin görene oklar. Bu adamlar näme üçin o Türkmenistanyň gowurlaya jemgyýete degradasiýa edýärler. O kitap ýazýarlar. Yani jemgyýetiň hem o habary ýok bundan. İlk sonra var, näme üçin jemgyýetiň habary ýok, näme üçin olar etmeli edýär. Olara haýkyş diýen adam bolmandyr. Yani iň soňky Türkmenistany getirip biljek derejesine getirdiler de şu an hem hökümete hem jemgyýete bir-biriniň aýagyna dolaşyp biler ýaly ýagdaýa gelip duran gynansak da. Şon ýaly pikirleriniz bu arada. Hram Türkmenistanyň 99% diýin, 100 diýip aýtmaýynça ýazmaly elde etmedik kitaplar bardyr diýip onan ýa. Yani şu wagtda çelli görülen kitapların hemmejesinde şonuň ady geçýärine ulam ýa bir näçe misaly. Ya bunu bizim oğlanlarımız o izarlap, o tapıp analiz edýärler. Onun üstünde köprägem durarlar gerek bolsa. Şonu ýaly sapara size söz bereyim. Sağ ol kemine. Bu kemine ideoloji değil ya. Yani devletin ya da cemiyetin beyninin arkitekturasını o kuruyan nemeler, o cemiyeti näile pikir etmeli, o näile kitaplar okumaly, näileler okumalylar, haydi kitaplar yani yeterli yani saklar gitmeme girmeli, haydi girmeliler, pemmejetin demesinde yani redaktör demek o şon yani senzura da birinciden ne şahsiyet kultu şey kuruldular. Ne kuruluş nemeti, ne şon haftarların nemeti familyası yani Hram baş nemetinden ehli ne Niyazi döwründen Berdimuhammedowyň nemetine çendi bir ýerde kitap çyksa şoň nemeti vardır. Senzura vardır, yani redaktordur. Şol onaylasa kitap çapy gider, onaylamasa gidiyenlerdir. Inni bir döwlet bar, döwlet ýok diýip gurrun etdik de. Döwletiň howpsuzlygy arada bir gurama vardır, döwlet howpsuzlyk komiteti diýilýändir. Türkmenistanyň ne şolong
Böyle ilkinci borcu. Devletin hopsuzluğunu korumak. O devletin hopsuzluğu devletin içine salınan düşünce de varılır. Ne Türkmen cemiyetini üç kuşak sovası koyuldu da. Düğünün sovası, ne sovası koyulun, ne ben arhitektörleri, ne şu adamlar, yani atlarını okan demelerin çok başında değilimde ama hramf ediyendir. Da bunları alak demen yüzlerce neyse kitap bağ olsa o şunun hem mecetinde nemeti geçiyendir. O bizim hopsuzluğumuz direkt diye. O ne halk düşmanı deyip demediler de. Halk düşmanı kim oluyor? Kuştaydı. Öyle Türkmenistan milyonlap kitap gelip gidip durun yer değil. Ya onu yürüyüt ettiler. O daşından ne 95'ten ton bir kitap salacak manan yoktur. Türkmenistan'ın içine. Yani böyle kötenden okuyacak ol bir yerde kitap satın alıp gelsen o geçirden oktular. Gadiye'den geçirden oktular da. Bu ne yani şahsiyet kültürünü dikeltme için edilen yani priyomlong esaslarının biri de. O mektep kitaplar vardır. Başlangıç, orta, yukarı. Şolong okuyan kitapların hem meceti yani Kramf'un eline geçmeli. Sizin beyliğinizin sizin neyme bilip neyme bilmelerinizi kekitleyen adam şol adam. O Kramf'un Türkmenistan'a değişli, bağışlı yer var mı? Eden radının neticesi şu an ortada. Türkmen şu an bitti. Ne Türkmen'i bitiren de şey bitirilendir. İdeoloji nemetinden. Yani siz köp vardı teyze ne son bir yılla 2 yılla düşünüp başladık diyeniniz kendileri içinizde. Ne sizin yani fikir edip bilme emeğinizin açarı şu taydeken ne? O bizim giden kuruluşlarımız var. Ne? Bilim ministerliği deyip ministerlik var. O yukarı okuyucu aylar nemeti var. O yine de orta par kaytalayın devlet topsuzluk komiteti var. Onun yankı ministerstvanın için nemen içinde devlet aparatının içinde maddeler vardır. Olur var. O adamlar direkt seyrediptirler. Ne şu ekrandaki, sahnedaki adamlara seyredin, üns verin. Son 25 yıl alın. Türkmen'in televizyonda, radyoda, kinoda görüp bilecek. Demetin sahne deyip alalı ne? Şu sahnelarda o ne hilek tip eserler var, adamlar var. O ne hile gitmişlikler geçiriliyor, yazgılar yazılıyor. Şu atlar bilen cemiyetin fikrini formüle ediliyor da. Onun uğrundan şuna da uğra oluyor da. Bu atlar katı ayrılgan statlar. O yöne Türkmen inteligensiya diyen bir dat var da. Yo. Olur nirak seyretti. Nirak seyretti. O bir yıl 2 yıllar, 30 yıl. Yani şunun yankı prosedurasını şu inteligensiya diyen yazıp olup gören adamlar katı kovuluyordu. Yani şu proseduran ne elek geçenini onun kimden onu ayarlayanlarını kovuluyorlardı. Bu bizim yani kalan tutkan katlamız vardı. Özünü bir jurnalist diye, bir yazıcı diye, yine bir plan dat diye. Yani şu atlar ortaya çıktı mı ne? 30 yılda. Özüm bu bin esaslı atlan girdi. O devleti hop salyan. O cemiyetin ağını bilen oynayan da atlar da. Ya bu oğurluğum değil mi? Katı yani ideolojik ne mi? Ulu da attır. Ve bu tayda ervet bir niyet var. Yani yok
Yok edip barýada jemgyýete. O. Yok etti diýsen bolýar. Şuwat türkmen jemgyýetini biz täzeden gurmaga mejbur. Kulüp içinden o yok bolan jemgyýeti o dikelçe korkmuyorsa bizim şuwat gaýgymyz şu. Yok kul olmadı, yok olmadı diyen karşı fikirli adamlar bolup bilerdi. Onun ýöne biz şoň yok bolup gidenini görüp otursa. Görü yoktan bar edip şuwat näçe 30 adam oturuyor. Yo bar edip otursa şuwat. O Türkmenin yitip yok bolup giden zady ne kimligi itendir. Yani şahsiyeti. Şahsiyetli Türkmen bilmedim. Belin çırarı ödülemesen. Onun biz yani samimet deyip bir zat demettik de iskiriniz olur. Adamda doğal bolmalı da par zat böyle Türkmen'in adam bu işli yani üstünü udare ne değil ya da üstünü basıp o aydıp bolyan dağıttı da Türkmen'in yani samimiyeti. Yani sözü bilen düşüncesinden yok ettiler de. Yok etmesinin sebebi ne kaptanına giden yalan vardı. 7-24 365 yıllık yalan yani hem medattan yani değiştirmeli edebiyatım ne şulon nemetinden geç gidiyordu. Geç giyip biliyordu. Yani cemiyetin nemetini. Arkadaşlar benim fikrimce. Bilmem okul neyle düşünüyor. Onun şunu görmemezlik cinayet yönüm önü cinayetim derler. Çünkü şunu yönü teredip görüp nemetmeyen adama yani Türkmen milletinin göğünü deyip arkayın yani ne hemen çeyre uğurlayan orada görüp bilen de. Birinci görmeli adamların başına koturan adam bulmalılar. Yani halkını şehitlik olur mu? Prezident kim olur mu? Birinci adam. Şehitleyen orada onun halkın düşmanı oluyor. Yani ne şu kimin düşman, kimin dostluğunu su dediğin dağıtlar, şu dağıtlar. Öyle biz bunu görüntü yazdırıyor, ekrana da koyuversen kovuyor kemiğine. Ne şu nemeni görüp, duyup, düşünüp, şunu çare görmeyecek adamlar, o da devlet görevlisi ya da devlet vazifesinde oturan adamlar vardır. Vazifeli. Şunun için ullokan cinayettir. Yani dünkü devlet Hukukçuluk Şurası deyitten haberlerde görünemem. Şunun içinde oturan adamlar hem mecetli şu yani küçücük meseleye alak bolun değişikliği tartışıyor. Yani şu adamlar devletin hukukçuluğunu koruyan orta şu zattan başlamalılar. İlki hem de ideologidir başlayanlar. Sizin ne Türkmen oyun olsa bir diyalog edin başlardır. Özünü duyan neldiniz ideologu şunlarla oluyor da. Bir iki yıldan sonra duyup başlayan tesirini. Ne Türkmen bu şuun kuun öz mertebetine uğrap bile nokta. Kalında da belirli dursun. O mertebetin diğer yani sıradan vatandaş değil. Yani devletin hukukçuluk şurasına oturan adamlar var. O pagonlu, ulu vazifeli şolar üyelerinin mertebelerini uğrap bilen okulurdu. Şu drone yerinde ne? O halkın mertebesini ne korusunda olurlar. Ne? Yani redaktörlük ne ben miyveti şu. Yönümü bunu Türkmen katına amut etmen mi kendiyen ben düşüneceğim. O derhalem ne ilekleme orada da şu çaretini görmeliler. O namussuzluğum yok oradan başlıyor da. Mertebesizliğim. Ne Türkmen prezidenti. Şu pasport meselesini çözmeyen halkın evinde çıkma yardayı olmalı. Bu normal adam olsa. Utancının elementarında
Şonu çözüp bilmeyen adam halkın önüne çıkıp ene de hayvata matıp bilýärler. Yankı redaktorlaryny yetiştiren adamları olaram şol önümi. Men düşünjem. Bilmedim sizde nähile düşünce var? Sen bu ödneme geleňizde. Aydar sana mene ştaýda sözümü tamamlaýan kemini. Sağ ol, iyileşler. Fikriniz var olsa, aydın. Fikirlenýän çağınız. Ben size bir 2015-nji ýylyň bir Türkmen Gündogy diýen gazet var. Şonda bir näme gazetyň iň başynda ullakan ýaşyl harplar bilen ýazan hemen okap bereýin. Näme düşünýäňiz? Berkarar döwletimiziň bahtiýarlyk döwründe eziz diýarymyzda gazanylýan üstünlükler bahtiýar halkymyzy belent maksatlara ruhlandyrýar. Agzybirlik, asudalyk, jebislik diýe. Indi şu näme üçin okudum bunu? Ýanky kitaplary değişleri var, yani Hramf'ın bu gol yazmalarıdır. Näme goludur diýip aýtsam bolýa. Şu Hramf ýalap gelmişeklerim. Yoksam şunun ýalap men o sözlem guruluşuna hiç bir dilde ýa-da hiç bir kitapda dengelip göremok da, yani täzeden okap bereyim. Berkarar döwletimiziň bahtiýarlyk döwründe eziz diýarymyzda gazanylýan üstünlükler bahtiýar halkymyzy belent maksatlara ruhlandyrýar. Näme biz dememe bir padşah o ilçi uğradylda şu ilçiniň alyp barýan haty bolýar. Şoňa benzetdim men o orta asyrlar, ondan öňki asyrlar. Bene deme dinleyen ben kâte eşdiyet Murat Bayhan'ın dili de şu dil yani dili. Şu deme burunlarına sözlem vuruşuna seyredip görün. Aýlaly ýollar bilen Hramfy geçtiren adam bolup biler de. Yine Azatlyk radiosynyň hem dili şoňa gaty ýatkyndyr aslında. Üns berýän bolsaňyz. Bu sözler ulanmaýar, ýani sözlem nemesinde gaty ýatkynlyk bardyr. Ýankylar hem şu Azatlyk radiosunda ýetişen adamlar da. İzne de elmida ama bu yazılıdır, yani her gün ütkeýän ýazgy däl. Elmida ama gazetyň içindäki nemeler ütkese de şo ütkeýän agzybirlik, asudalyk, jebislik diýip goşmaça ýazgysy var. Näme üçin ine şu agzybirlik, asudalyk, jebislik diýilen sözü içine getirýärler. O agzybir boluň diýä, o bir sanak ýolbaşçymyz var. Agzybir boluň diýär. Bir sany ýolbaşçymyz var, asudalyk var diýä. O hemmemizem o bir şonyal bir näme de. Bu aslında demokratiýany hem öldürýän bir zat. Ine demokratiýa gerek diýip aýdylýar. Kimi tutsaň demokratiýa diýilýär. Ona hem öldürýär. Yani berek tarapdan hem şu yazılan zadyň edil tersligi üns çekýär ýurtda. Berkarar döwletimiz diýär. O döwlet ýok hakykatda. O bahtiýarlyk döwrü diýär. Döwür hiç bir bahtiýarlyk bilen näme ýeri ýok. Eziz diýarymyz diýär. Ýurduň içinden hemme kim çykyp gaçyp barýar. O şo taýda halkymyz belent o maksatlara ruhlanýar diýär. Şu bolýan zatlaryň hemmesi elbet biz hem ruhlanýarmyşyz. Munuň slogana o agzybirlik, asudalyk, jebislikmiş. Şu bolýan zat. Bu gazet o günde ekranlarda da şol, mekteplerde de şol, yeni bir yerlerde de şol. Bunuň awtory Ýanky Gurbanulan däl, o Niyaz fan däl. Bunuň awtory Ýanky Gelmişekler. Döwletimiz ýok diýip aýdylýanyň esasy daňyrsyndaky ýatan many iş oldur. Seniň hemme zadyň Gelmişekler ýazýan bolsa seniň liderini diýeli goşadyrna içinde. Olam o Gelmişekler saýlap ömürlük edip goýýan bolsa, soň näde döwletiň bolup bilýär? O halk nirede? Bu döwletiň halky nirede? Diýen soralar çykýar da. Ajahan abla söz bereýin. Salam vatandaşlar. Geç yaş hemmenize şu yani aytıp geçen neme kitapların hakda burada koşmaça girleyin idim. Şu 80-90-njy ýyllarda Magarif neşriyatı diýip bir
neşriyat bardy da şondan orta mekdeplerin kitaplary şo taýdan gelýär-de. Rus döwrem bolsa kommunizmden ýani postsovet döwür diýýäňler şo taýam bolsa biraz çağalara bilim bermek üçin peýdaly bir kitaplar gelýär-de Ýürüýte Magarif neşriyatyndan. O da orta okuw mekteplerine gelýärdi. Soň şu 90-njy ýyllardan soň şo Magarif, şo neşriyat ýetdi şo. Şondan soň Hıramow ýolbaşçylyk edip şo kitaplara ana büýrük berip Ilymlar Akademiýasy diýdi, ana şo taýda Şirin Cemal Geldiýewa, Amaňul Durdiýewa diýip bir zenan maşgalalar bolmaly. Alym Ilymlar Akademiýasynda alym bolup oturan Ýürüýte olaryň öz kitaplary bardy 80-nji ýyllarda kendi şolaryň öz ýazan kitaplary. Indi şo Hıramow döwlet ýolbaşçysy diýip ýören ýanky jenaýatçy topar şolara büýrük beripdir da diýmek. Şo 90-njy ýyllardan bäri şoň büýrügi bilen şo kitaplar çykan bolmaly. Sebäbi ana näçe nesil şo taýda zaýlananma. 90-njy ýyldan bäri alananda eýan bir näçe nesil zaýlapdyrsa şo taýda. Men aýtjak bolýanym şo 80-nji ýyllardaky şo Magarif neşriyaty şo kitabyň söz başyna häzirki ýaly elim uğrasyn prezidente dönüklik etsem falan dilim uğrasyn oň ýalak hiç ýyly neme zatlar ýokdy da. Leniniň suraty durýar diýöni. Çağalara gowy birazdan bolsa gowy bilim berilipdi şo döwürde şoň. Ýöne şo 90-njy ýyllardan bäri şo jenaýatçy topar näme goşulypdyr da. Büýrük beripdir Ýürüýte. Şoň büýrügi esasynda näçe kitaplar çykdy. Bu görkezen kitaplaryňdan gaty kän kitaplar bar entek. Yüzlerce kitaplar var. Olar o kömürhanalarda basılığı duşmad. Şo diýjek bolmamyň sebäbi 80-90-njy ýyllardaky çykan şo orta okuw mektepler üçin Ýürüýte kitaplar gelýär-de şolar çem häzirkiden birazam bolsa gowrakdy. Şonu aýtjakdym. Sag bolun. Onsoňa meni bir zat bardy, akylly adam diýeli, ýa-da akylly boljak çağı. Şu kitaplary okasa şo kitabyň sözlem guruluşy ýa-da kitabyň asyl öz temasy bolsun. Şo okasa bir gezek, iki gezek okar, synanşar. Hakyky manyda bir näme tapyp bilmese gözleýän zatyny. Soň şonu goýup bolsun etmeli bolýar. Okamaýar, ýa akylly boljak adamam akylly etmeýärler-de. Şonuň üçin hem o Türkmenistan içinde köp belki yerlikli näme yetişmedi. Dünýä tarap var. Ýene şu sözlem ýa-da gazetde okan sözlem pikir edim. Gaty gülkünç. Hiç ýerde onuň ýaly sözlem gurulmaýar. Kim üçin gaty samimiyetsiz bir sözlem azam. Durşuna yalan. O bir sözün içinde berkararlygam bar, bagtyarlygam bar, ruhlanmagam bar. Nähile? Almurada size söz vereyim. Şüle diýe, şüle. Şüle bolupdyr hakykatdan. Çorwa edipdirler o. Bir manysy hem ýok netijede. Ýok. O Almurada. Sağ ol Kemal. Ýa-da bärde watandaşlar şu ýa-ni her bir kitabyň depesinde şu möhür ýalyp bolup Viktor Hıramowyň ady basylyp durdy. Men ozal aýtypdym bir näçe gezek soňky kyllar bolupdy ýa-da şu Viktor Hıramow esasy çenzer. Birinciden çenzer diýil ýani şu Türkmenistanyň şu näme ýazylmaly, nahil terde ýazylmaly, o sözler nahil düzülmeli, ne şolary ýydarlaýany çenzer diýilýär. İkinciden ol ýemede Seyre kardinal Türkmenistanyň ýanky bir Kara kardinallyk karary bolsa şonu kardinal bolýar, Seyre bolsa bir nähili baýdyl onu. Oňul diýsegem bolýar, ay mele diýip aýsagam bolýar. Göze görünmeýän kardinal ýöne niýasyň hem sagal hem çepeli bolup şol işletdi. Açyk çok
yankı Orstiýada göçüp gaýdandan soň 98-nji ýyldan soň. Oňa çelli açyrça bilen şol ikisi döwletin ähli işini ýöreden adamlar. Esasen şol kadrlar meselesinde ya kadrlar siýasatynda. Men näme diýjek bolýar? Şu kitaplar näme üçin ýazyldy? Kim üçin niýetlendi? Ýadyňyzda bolsa 92-nji ýylda ýa-ni Niyaz Mekke'ye gidip gelenden soň ol şo taýda ýa-ni bir Arap padşahlarynyň emirleriniň dolmuşyny bolup özüni padşa etmek istedi. Hakykatdan boldy şol zatlar. Ol ilmidan ta ölümçädi. Şol kursiň uğruna geldi de prezidentlik gerek geldi. Men o padşa bolmaly. Mana ýa-ni bu kelleli selleller, kellesi selleller indigen bizim peygamberimiz diýdi. Şo derejede ýetip. Şu kitapların yazılış birinciden formaty ya içindäki eriş argaç wagt geçen pikirler orta asyrda şular ýa döwletler bolup duruşlar ýa alimler adamlar bolup şo durmuş türkmene has ýaqyn diýen ýaly netije çykarmak üçin alıp Arap ýa-ni dilinden türkmen diline geçir. Onu geçirenem şol awtorlar diýär ýa-ni bir Hramfın Aşatganlaki adı tutulyan Türkmen alimleri. Olaryň şu Viktor Hramfın her aýdanna tabyn we boyun bolan adam. Olar 70-nji ýylyň alimy bolsun, 80-nji ýylyň ýa 90-njy ýylyň. Olar şol namasyny ýa türkmençiligini, bilimini, ilmini bir gyra taşlap şol Niyazın olaneden 200 sany baýynyň hatyryna girmese de şolaň elinden ilkinji nowbatda höreýän yaranjanlary öwülmek üçin eden işler. Dogrusyny dogry aýtmak gerek. Viktor Hramf türkmen dilini, edebi dilini özüniň hiç bir türkmenden pes bilen gaty o türkmen dili bardy. Şonuň üçin olara alıp Arapçadan Türkmençe geçiriyor. Hramfam alıp son senzuradan geçirip son içine özlerinin ıglan eden şahsiyet kultunu layık sözler salýarly. Beýik Türkmen maşymy diýerler, ya şoň ýol başçylygyny diýerler, ya ýene bir zat diýer. Para şu kitap okan adamyň aňyna ahky netijede bizim başymyza Allah Taala şol ýaly adamy sallapdyr. Şoňa orta asyrdaky emelen padşahlaryň bolşýar şoňa bir hormatçylyk etmeli diýilen düşünjäni duýýar. Ýöne şu zatlary Viktor Hramf muhud etdim diýen soraw bar, ona hiç kimen täp jogap berýär. Ýok, bolun muhud eden akwatanmyş. Ilki şol ýa-ni bir içeri kampaniýasy gurulanyna açyrça bilen Hramf tandem bar işledi, ikisi bir adam. Bir Niyazam bilen ursat berýär, 3 bolýarlar. Dördüncünüm ýa-ni bir velosipedçi Igor Makarovy getirýärdi. Sen bizde kursyna gelýän biznesmen bolup onu bellýärler. Onuň sözünden çykmajagyny bilip şeydi. Igor Makarov bilen ýa-ni bir iteri kampaniýasyny başlagy. Ýöne şu sözlerden ýa-ni Viktor Hramf näme düşdi, näme peýda berdilen soraw bardy. Men de birçi bilýän adam aýdy. Viktor Hramf'ın oğlu Orsiýadyň Gazprom kampaniýasy var. O dünýäde iň ulu kampaniýanyň biri. Her ýyly yüzlerce milyar dolar girdijisi var satuvda. Şol kampaniýada onun aksiýalary var. Özüm şu taýda işleýär aksiýalarym var. Aksiýalary maňa aýdylyşyna görä 4% aksiýa Gazprom'unky. Şol ýa-ni Viktor Hramf'ın oğluna degişdi. Pikir görün. Bir ýylda eger 100 milyar dolar girýän bolsa Gazprom. Şoň 4 göterimi, ýagny 4 milyar dolar Viktor Hramf'ın oğlunyň adyna geçdi. Ene pikir edin. Viktor Hramf'ın özü kim? Onuň oğlu kim? Türkmenistan ýa türkmenler üçin näme üçin ol her ýyl 4 milyar dolar almaly? Türkmenim hani 2 milyon ýurdun daşyny bar gazanan 2 milyon Türkmenin bir ýylda işläp gazanan 4 milyar dolar ýetýärmi ýa ýok pikir edip görün. Diýmek, şu ýurdun daşyny öz maşgalasyny çağalaryny eklemek üçin çykan 2 milyon Türkmenin bar gazanýan puly bir diňe şu Viktor Hramf'ın oğlunyň aksiýasynyň alýan puly bilen barabar ýa deňeçer bolýar. Ine bilen Türkmenin tragediýasy nerede ýatyr? O kitap diýdi, makalalar diýdi, näme diýdi, o şygarlar var, näme
altın asır diýdi, näme börlähet diýdi, täze oba siýasaty diýdi. Ine bir çykardy bir zat o hemmejigi şu lozunglaryň hemmejigi Viktor Hrahuň elinden çykan lozunglar. Şol kontroly saklap Siz pikir etmän Türkmenistan, Türkmenler dolanır ya belirlim ya öňkün ýa. Yok. Türkmenistany dolandyran Viktor Hram yankı Valeri Açırçov bilen Viktor Hramov göze görünüp duran bizim bilýändir. Olaň arkasynda haýsy döwletler dur onçasyn o wagt gelini bilemezek bugün bizdiňe onu biz şak edip bilýär. Fakt bolmansa plan döwlet diýmeýdik bolana. Ýöne şu Türkmenistany şu güne düşüren halkymyzy şu gulçuluga ýetiren ilmsiz bilimsiz goýan iki sany şahsiýet bar bolsa ine şolar Açyrçov bilen Viktor Hramov. Şolara da bolýa edeniňiz edin. Bize degmeseniz bolýar, bize kürsü bolýar diýip aýdan niýaz bilen ine gurban. Onsoň stadiýanyň bir maral soru ýüze çykýardy. Ýani saparaga aýtdylar. Näme bir ýurtda jurnalist ýokmy, ýazyjy ýokmy, şahyr ýokmy, şahatlar ýydarlap halkyň öňüne çykarar. Ine şu mahal kemine sizin ýaşlaryňyzdan tapyp çykaran şu demelerini, şu maglumatlaryny näme Türkmenistanyň içindäki ýazyjylar we şahyrlar görenekmi? Özleri gatnaşan aşul işleri. O niýatyň şol tohnamasyny ýazanam şol. Şu 300 adamyň içinden çykan. Hemmeti şol ene melgurluk bar bolsa şu Türkmenistanyň ýazyjylar saýyzyndan çykdy. Şolaň edip oturan işi, onun için olar öz edip oturan işi näme üçin tanqid etsin? Olaň iýip oturan çöre, olar şu haramlyk bilen şahadyny ekledi. Hemmeti aýtama köpüzi. Ağlabası ine şu güne çeli çağırıklar batıyor. Diyersem ölüp gidenem. Ondan sapara kim olur tankid etsin, kim olur köpçülüğe halka çıkarsın. Ine şu mardın ne batıyor da vatandaşın. Gen alyan. Nereden ol Viktor Hram gelip Türkmenin o aslına seyretmeli, Türkmenin tarihine bakı vermeli. Öyle oğlun barıp yatan. Yani dine oğlunun aksiyetini aytıp verenmen, galında atlarını aytıp bileme. Ya o köşkten näçe oğurladılar. İtereden näçe çıkardılar, başka näme oğurlukları var. Halkın ağzına zat yetmese, kadına boş bolsa, takrap yatan bolsa, diýmek ine şu üç maslahan arasında paylaşıldı, hemme baylyk. Onun için gender keminen şu çıkarındatlar, men için gender sebep bir yerde şu ideoloji uğrundan halkı mankurtlaştırmak diýip Türkmençeden aýdyp beri adamlar ağla sarmak ya da samsyk ya da yetirmek için ine oyun olan siyasi oyunun ahtarları şular. Şoň üçin şu gün genleri oturma Türkmenistan näme üçin 10 klas bilimden 9'a geçti. Institutlar 5 ýyldan 4 ýyldan 2 ýyla getirildi. Dine el çarpmak boldy, dine şygary komak boldy, ya şunu meňzeş yaranjanlyk şahsiýet kulty boldy wessalam ene sahna ýapyldy. Ene bizim düşen günümizde hemmemiz görüp oturýar. Men dine şolay diýdim. Sağ ol, kemene zazara üçin. Sağ olun. Almurad ağa. Bilbil. Salam hormatly watandaşlar. Almurad ağa gat dogry berlek beşden hakykam bir geden boş ýanky şygarlar, döretýärlerde misal üçin şo döredilen şygarlary ýerine ýetirmek, aňyrda dursun şo imene döreden şygarlarynyň hem tersine ýanky iş alyp barýarlar. Misal üçin döwlet adam üçinler diýen lozumky şo şygary hemme ýerde ýazyp goýdular da ähli edaralaryň gatlaryň depelerine ýelmeşdirip bon. Şonu adamlar Türkmenistana döwlet adam üçinler diýär. Adam üçin olma aňyrda dursunlar Türkmenistana adamlar ýaşanyp diri almak üçin ýa-da ýaşamak üçin görüşýärler. Ine etýän diýen zatlar näme? Etýän hereketler näme? Ondan bular yeniden terörist diýjek bolýarlar, şu daşynda näme edip görünür, ýydarlamaly, näme etmeli. Teröristin iň bolsa bütün halkyň aňyny ýuwanlar. Bir halkyň gelejegini owurlap, olara gorku salanlar, ana iň ol teröristler, watandaşlar o zatlardan gorkutlar edip görmän. Terörist bir ýerde bar bolsa, ine şu halkyň aňyna gorku salanlar şolardyr. Ondan ýene-de bir şaýda aýtjak bolýan zatym. Gurbanul Berdimuhammedow ýanky şey dip çykyş etdi zat gorkup görenlerim. Bada gülküm tutýa dogrulymaýsam ýanky näme diýjek bolan berdi. O aslında prezident derler diýip aýtjak. Tebäk
Guranul Berdimuhamedov Guramaçılıklı Cemaatçi Topar'ın Gurcawdyr. Yani prezident keşfindäki Gurcawdyr. Ne şonu aýtjak bolum. Hemem ýanky milletçilik barada aýdamyza milletçilik hukmany ösdürmeli. Şol edilmän ýagdaýynda millet ýok bolýanlar. Milletçilik ýok bolan wagty döwlet ýok bolýar. Döwlet dargaçak bolsa milletçilik ýok edäýmeli. Şu ratlara ýanky gelmişekler gowy düşünen soň Gurbanul Berdimuhammedowyň aldyna şon ýaldatlar diýdirip çeýnäp berýärler-de. Ene aslında milletçilik hukman biz gallarmaly gaýta ösdürmeli. Ona kilwara Türkmençilik milletçilik gitdi da ondan gowalar diýip düşünýär. On kelles işläni okuka bir prezident bolup şon ýaldatlar aýdy oturup bütün telewizioniýa, bütün halkyň öňüne çykyp Sözde prezident bolup söz kellen gatty düzüdärligini bilýär. Onu bu derejede ötmeýärdik. Berdimuhammedow bunça abab edip çykypdyr, aýtmasy zatlary aýdypdyr, halkyň mertebesini peserdipdir. Ýöne şu taýdan şuna bellek geçmeli. Halk ýetim oglak därler Gurbanul Berdimuhammedow. Halkyň apkasyna täze Türkmenistan bardyr, onu ýadyňyzdan çykarmaň diýesim. o Aşağı dedim sağ olun. hava milletçiliğe terörizm deyip geçmeli. Atı gülkünçtü. Özel düşünen yok da onun yanındaklarım demek olarım kellese bir ütkeşik bolmaly däl. Sağ ol Bilbil. Sohbet. Menem şu yankı neme barada istem. Sapara ait geçip da ideologiya diýip Türkmenistanyň ideologiýasyny kimlerin düzenlüğünü. Men özüm sen edýän ýa basine ser edýän bolan watan habarlaryny saparaga da aýdyp bu çykyşlaryny watan habarlaryna şu ýekijilikdir, gepleýändik diýikdir. Bütün Türkmenistany öz ağzı bilen ağlaýar. O ýerde de nähili sözler geçýär, saparaga aýtýarlar. Şol sözler gaýtalanýar. Şol sözler gaýtalap gelýär. Indi seredin şu ýerde şonu serede oturan halk şoňa şoda üns berýän kaýada hakykatdan türkmeniň dilini kadyp şoňa önemedýär. Kabul edip alýar. Türkmeniň hakykatdan çyň manily gepleş ähem diýip kabul edip alýar. Ne köpçüligiň neme diýen köpçüligi hödürleýän programa. Ne bu soru alamat. Inni şu taýda neme aýtjak bolýan men babam neme bolan redaktor bolan şu Tokmak gazetesi diýip bir gazet çykýan Türkmenistanyň men eşitdim ýöne näçinji ýyllarda çykýany bilmem, o habarym ýok. Ýöne şu gazet nemelerde redaktorçy bolup işlän uly wezipelemde kiçi wezipelemde şol aýdyp görrüň berdim bilemok men näçe ýaşym dedim şol görrüň berýän wagtlary. Şol şeyler nemeler düz ýaly o çerpler pawestler nemeler düzüp şu gazetlere da hödürleýän eken onsoň bagan şol aýdypdy ýanyna çaýyp bir nemeni geçmişi görüň berýän. Şu zatlar okaw zat diýip men görrüň berýärdi de menden uly nemeleme agyl. Indi gahartdan hadriyat hemmesi bütüňi gahartdan başlayan bir nemesi vardı, bir kiçiren çıktı. O çerpi vardı. Bu näme üçin diýär? Şu bawamaydy. Türkmeniň biraz pikirlenme üçin söz baýlygyny hasametler ösme üçin esasan pikir döredýär diýär. Yani bir durşuny gahartdan başlayan Gurbanyň gaýynlaryna gezmäni gitişi diýär. Başy ýadyma düşýän sen bunu men tapmadım ýöne ýurtdan bolmasa okujak many. Şol aýdypdy birinem de 2-3 tane nemeden şolar ýalyp düzdü da ýöne şu düzeni üçin 98-nji ýylda şu neme basdylar. Hem iş ýerinden aýyrdylar, hem biraz oturup geldi içeri aldylar. Şu nemeni düzeni üçin ýanky gahartdan şo wagtda aýdypdy. Şu nemesi ýanky gahartdan başlaýan nemeleri Türkmenistan öz başlap gazananlaryň we hukuksyzlyk goramasy bardyr Türkmenistanyň.
Yok derler. Bahadır şu hopsuzluk kuramalarının esasında akım edilyen oyunlar. Şu wagtyň bolmada Türkmenistan'a gıt derler redaktörler. Çap etjek bolýan, çap etýän adamlar. Şu hopsuzluk kuramalarına iş işleyen adamlar esasında ýok edilen adamlar. Onda näme serejek hopsuzluk kuramasy? Hopsuzluk nemesini orta alıp maslaga da medyan bolýar. Etýär ol hakykatdan medya ýöne. Etýäm kam diýip nemedýär da düşünýän adam üçin elbetde. Ve o tayda kimin Şu- howpsuzluğu meselesine gürleşlerini Şol kimin howpyny kimi o kimi howpdan gorýar? Halk howpdan gorýarlar ya bir adam howpdan gorýarlar. On soň şeýle ünsün çeken zat bar, gatyjar uzat ünsün çeken. Howpsuzlyk edaralar diýe, howpsuzlyk edaralar döwletiň ekonomikasyna gatyrşmagyna haky barmy? Ya howpsuzlyk edaralaryny işleýän adamlar şo meheme okuw ýerler milli näme diýär? Tol ady ýadyma şonu. Şo meheme okuw götüren adamlar onu ekonomikany götürüp çykýarlar o ýerden. milli howpsuzluk. Nemesine iqtisadiýetini şo bakarlaryň galmagyny dadyny göz astyna alyň diýär. Yani prokuratura da şonu taýşydýar. Howpsuzlyk kuramasyna da şonu taýşydýar. O iqtisadiýet tutduran howpsuzlygy iş götüren adamlar iqtisadiýet bilen näme iş bar? Ya howpsuz döwletiň howpsuzlygyny öwrenýär, bir adam howpsuzlyk öwrenýär. Ya bolmasa aýdaly bakalar bilen şol iqtisadiýet gelýär. Onsoň ýene öwrensim çeken zat da şu orta mekdepde okulýan orta mekdeplerde iqtisadiýet sapak diýilip sapak bamyky. Kemine sen ýadyma düşýän. 8. klasta mı? Bar teýaly. Ýöne onun ýaly bir düýpli bir zat ýok. Bolsa da şu neme var, ol bolmagy gaýtan beter tersine işleýär. Türkmenistanda bir zadyň bardygy tersine işleýär. O ýok bolsa has amatly. Öwrenmek üçin hem. Çolar bar edip bulaşdyrýar köp zady. Ine şoňa da üns bermeli. Yok, bağlığı yokluğu men ýadyma düşenok doly. Ýöne bawaza bolup biler ýöne. Eger şu gyzyk bolsa menem onu okaýmalym ýöne men pikirimçe ýok badýy. Onu ayıran olmaklar hem mümkin. Ayıran olmaklar hem mümkin. Näçinji ýyllarda ayıran onu bilemok. Ansoň hukuk diýip bir nemesi bar ýa jemgyýet öwreniş diýip bir sapaklar bar, orta mekdeplerde okudylýan sapaklar. Okawa türkan geç başgalar sakypa geçirende şu geçiren öňdäki okan sakypa ýadymy üçin dogry ýa tutmak üçin okulyny düşünmek üçin okulýar. Şu hakykatdan men okuýan ýadymy üçin. Hep jemgyýet nemeni jemgyýet öwreniş nemesini düşünüp bolany we buňa diýip öz içimi gepledim. Ýadyma düşýär da şu wagtda. Ýadymda hakykatdan ýadym. Hakykat nemeli öňdäki liste geçirýän bolup, bizak list ýa nemesini düşünüp bolany kitçi. Ýöreýte şu formatda ýazypdyrlar. Ine şu gazety ýa-ni okap bermegim Logika dengeleni, kitçi pikire dengeleni absurdly. akıllı boljak adam şu zatlar okaýa, ay akıllı bolup bolmaýan eken diýärdi. Özünde belki özünde görünýär. Giden kitap yazıpdırlar diye. Ýöne diýär, men düşünýärm ok diýmek günah mende mi kendi pikir edýärdi. Yani o taýda bir düşündürmek üçin bir zat yazılmadığından habary ýok köp adam. Şu formatda yazılıpdyr. O şu akıllı bolun diýilen, akıllı bolmaly diýilen nemesi bar da bir söz bar da yani akıllı bolmaly diýilen. Akıllı bol diýerler. Yani akıllı bol. Akıllı bolgynyň hemme ýerde. Manysine terediň. Akıllı bol. Bolýam akıllı bol hemme ýerde diýip şu kiçilikden ýa kiçilere öwredilýär. Olar hem şu ulsra hakykatdan ulka diýip kiçilere akıllı bol diýilen. Bir düşünjäni berýär. Indi akıllı bol gezdiň. Sen ýanyňa gelip bir ýer neme etdi da sana. Etmesi zat etdi da yani. Devlet manidi derler. Selam aýtdy. Urdu ýa bolmasa göwnüňe degdi. Akıllı bolup durjakmy şu ýerde? Hiç nemesi ýok ýerde. O siýasetiň şahsiýetine gitdi. Meselem aýdýanlar. Misal getirýär. Akıllı bol diýmek sözüni orta atýarlardy. Akıllı bolan üçin şu ýagdaýa gel. Nira sürsen, oraly haýsy kapdala nemesen, öwürseň şu tarapy gitýär. Nime bolýar? Azok Türkmeniň taryhyny neme diýin men?
ayıp geçen Türkmen tarihin hakikatlerim yoydular. Bu ne yoyulan neme? Yönü Türkmenistan'ın içinde şu önkünemelerde nesin zaten değiştiğini bilemem. Marvuş, Altınnepe, Nusoy, Köyünü Nusoy, Teyze Nusoy, başka ne mi var? Şol yalıp ulu şehirler ol geçenler. Eştensin. Şol şehirler barada ayratin giyinişleyin nemeler var ne? Kitaplar. Mena hoş gelmedim eğer bar olsa. Yok, kitaphanada gatykän kitap var. Men gurrun verdim geçen 2015-nji ýylda kitaphanaya gittim. Türkmenistan'a Yok, yemin ederim. baranymda men nemäni gurrun bereyim. Kitap gatykän o doldurypdyrlar. Kän diýende ol demedäl de Türkmenistan'a göre göwnüm ýetenok diýene bardım kitap kän ýöne. Kitaplaryň hemmejesiniň ölçegi bir, renkleri hem bir, kagyzlar hem bir de ýöne hakyky kitap okayan adam onuň ýaly kitap okayan däldir. Komünizm rejimini neme edip durda, anımsadıp durdu yani. Şonu ýatladyp dur. Kitaphanaya gidenimde kitaplar türlü renkte bolýar, yazgı formatlar hem başgaça bolýar ve türlü ölçeklerde bolýar. O biriniň renki sarırakdyr kagyzy, biriniňki has ýokary hillidir, köprek dursun diýip edilendir. Ýene şonuň ýaly bir şo taýy girsen kitaphanaya giren ýaly bolýar, o taýy girsen türmehanaya giren ýaly bir düzgün tertibi var. Şo yeterlikli ol kitabyň nemesi önemli däl aýtjak bolýanym. Ya bar olsa da yankı ýalyk hıramflar o yazıp elden geçirendirler. O özüne çekmeýär. O kitaphana ine seni bilimden uzak tutmak üçin iň soňky ine kitabı eliň alıp açmak da iň soňky kitaba ýakynlaşan wagtyň. Şu kitabı alıp açıp okan wagtyň eýem kitap o seni özünden sowatdyrýar. Şo ýagdaýda ýazylypdyr kitaplaryň hemmejesi Türkmenistanyň içinde. Ýöne o kitaba ýetmänkä birinji jemgyýetiň öz kitap okamana seni emeden ok, çağıran ok bolýar. Onam geçtiň diýelim. Bir kitap kitaphana içinde kitaphana howasy ýok. O renk özüne çeken ok senin kitapların. Her türlü demesi var. O kitap okuyan adamın bilýär, düşünýär. Ýene men şonuň ýaly zat gördüm Türkmenistan'a gittim. Men bu kitaplar näme üçin bir-birine benziýär? Diýmek bir adam ýazypdyr da, ýa-da bir ýerden ýazylýar, ýörüýte ýazylyp tawşyrylýar. Okasaň ine şu diýär. Manysam ýok. Ine men bir zat görürüm, o kitaphanaya gittim. Kön elepbiden bir kitap tapdım. Şo atlary, şo ýaly bardy. Şonu okap, o bir zatlara düşündüm de, şu kitabı okap, ine kön elepbide ondan ön kitabı okap görem okdyp. Şonu okap, o bir nemäni, bir hekaýa düşündüm. Fikret bilýäňizmi? Türkmen elepbinde ýa-da Latin elepbinde okap düşünüp bolan okdy. Näme üçin men gidip öň okamadyk dilimde ýa-da harpyndaky bir kitap saýlaýan. Şonam soňuna çel okap bilýän iň azyndan bir sahyp okap ay bundan azat bolan ok diýip goýmalydy. Şonuň ýaly söhbet o söz bereli nowatdakylara, elini aldyp duranlara. Ýa-ni meýwabla elini galdyryp durdy. Yani televizörde 49 elle yetip bilmedim ulanayan sözleri tanıdım da. Yani nemen tökmüdüm nemesine koşmaça 49 söz 50 söz şu töweröklerde söz ulanýarlar watan habarlar nemesinde. O Gurban elliň karo 40'dan geçen ok. Ben elimi kaldırdım yani kemine. Biz başta şu Sapara Halmırada özümüm aydan da halk günahkar deyip başta hemmezada şu gözümüzün önünde oldu da 90-njy ýylyň öňe soňa. Öňler gazet, jurnallar, naprimер, nämeden wagtymyzda Gadawoy işlän döwrümizde biz isläň gazet jurnalymyzy ýazyp bilýärdik. Şu 90-njy ýyldan soň bize dinle vynujdat edip ine şular hukman alaymal bolmaz sakraşy bizler dinle sakraşyny bilen korkutup başladylar.
kitap, zatlar bibliotekada pastayanı duruyordu. Biz isteyen vaktimiz barıp alıyorduk. Yöne şu 93-94 yıldan sonra men Adam Muhtar Serio'da zavskılat olup işliyatı. Şu yerde dine Cuma'nın kitapları vardı. Tom Tolstoy'un hem Rusya'nın Muhtar Serio'nun dine kitaba çevirdiler. Anırdan kitap getirip şu Вторичный сырье diyende yine bu Gorpşetorg, Gorprantorg, yine bu nemeler, kardonlar olsun, kağızlar olsun, trapkalar olsun gerekli. Şoları alıyatı da şüşeme, şoları вторичный işle, şoların hemmesin vagon pres basıp Rusya'ya veretler, şoların orna dine kitap veretler. O kitaplarım Rusya'dan gelen kitaplar. Yine şu Rusya'da men indi hazır özünçe analiz edeyim. Şu Rusya'da okap başlamalı için şolarına verini bize gönderip başladılar. Ya şondan pul etmek için mi? Sonra şu 90. yıla çeli o Aydılı Şiyalı neme gelip neme bizim Türkmenistan'da yine Saparayalı neçe ılımlı, bilimli, akıllı adamlar var da getirip imini maymun yağlı ettiler da oynatkı Niyazov bilen Berdi Muhammedov'u şu yere koyuyorlar. Halk falan o avları. Şu sistemanı önünden işlep, şu 30 yılın içinde şu çağalarımızı şu dereceye getirmek için bunların hemmesi işlenip edilen zatlar. Hazır yine şu Niyazov'un belirtti nehirliği o çağaları koyanda biz hayran kalıyorduk. Ya bu yaşacık çağaları soğukta ısıda koyup ağzına seyredip akmak yağlı. Bütün dünya bizim maskara edip içimizden aytıp biliyorduk. Yunus onu başımıza çıkarıp bilemiz yoktu. Sebep biz bir kafede oturanda şu Niyazova absurda tizende bir vraçımızı alı gidip 10 gün gitti. Sonra hem yerler gün öğünem 20 gün adam koymadılar. Ahrana durdu dışarıda. Sonra işten attılar. Onu her kim biliyor. Levap'ta Ağanyas Ceparoviç. Akşır ginekolog yamanam onat adamda. O dine bir ağız Niyazov barada aydan gepmiş o kafede bir bayramçılık oturduk. Yan taraftan 4-5 tane galstuklu adamlar oturdu. Çilim çekmene gitti yok oldu şu yerden. Bizim hem havarımız yok. Niyazov hem yere adamlarını koyup dine özü barada gep dinletti. Şu biz öz başımızdan geçen ayda oturuyoruz şunu. Bu Berdi Muhammedov ne mi? Bütün dünya bile oturuyor onun narkomanlığını, bütün dünya biliyor oynatkılığını. O prezident olma onda akıl huşam yok. Onun hazır yine dışarı yurtta okuyan studentlarımızın akıllı huşu ondan 100 esse arttı. Yöne onu halk yine de halka bir zatlar deyip aydıp bir zatlar demeye dileyen var yine pasportları yine saparağı hazır attı. Şu pasportu yine şu pasportu onartma ne açı adamlarımız kösenip yöre hazır. Yani şu günem 3 tane telefon açtık konsolosluğunun cahillerinde bize önkü yerine gittik zaten. Yine bardılar ki baran son bana aydınlar ne dediyse birine kaytarıptır. Bu spravka ile sen Türkmenistan'a koyuyor bileceklerdi. Bir yıllık nemeden, bir nem 6 aylık veren sen pasportunu getiripsin yine 6 aylık sana dokument deyip. Yani ediyen işleri adam halkı prosto kösep yapıyorlar. Eden işleri yok hiç kaysının halk bunu bilip duran. Naprimer yine şurada neyece adam olsa hemmesi öyle can edotir. Şu Türkmenistan'ın yağdayını bile otur. Kim komşularından kim ölen keselçilikten zaten yöne şu yerde özlerinin işsizlikten hem şunyalı ecir çekip öğrenen biliyor. Yine bir görsen bir çıkış eden de kamen başka türlü yazıyorlar da. Bu halk distriksin 30 yıldan beri ne bilim var ne akıllı adamların köpüsü özünü başaranlara kaçıp kurtulup bildi. Kaçmadıklarım hemmesi şu çölün nerini açsan bir semiye yatandır çölün içinde. Hiç kimin bilen yok oların nemşedir. Kim öldürenli, ne hile edenli. Şu çölün iç, eğer dili olsa hemmesi adı aydı. Neyse eskerlerimiz yatıyor o tayda. Bunun cevabını kimden soramalı? Kim cevap verecek? Şunu düşünecek.
yaşlarımız küpeli versen, ne 2 yıldan beri nereden baksak 2 yıldan beri bu gürünleri aytýas. Bar indi Hudaýa şükür ilk günden häzir indi nämetde çoğaldılar, emma hemmesi däl şondan. Düşünce yok. Bunların bar pikiri 5 manat pul toplap öterin. Ýöne izini düşünüp bilen şu miravazrenyası, krugazor mu, gözünün önden görücülüğü mü ya altyapısı mı hemmesi bozulmuş çağalar häzir. Şunu aýdaýyn diýdim. O sağ ol Mira abla. Muhammed ağa. Şu taýda bir neme bar da anda sorag diýekmi bir jemgyýetiň yetişip gelýän ýaş nesli bar da şoň düşünje guruluşyny ýa-da düşünje guruluşyna täsir edýän nemeler bar, mektepde. Esasen şo 10 ýaş, 15 ýaş aralyk diýsem, şo mektep döwründen belli taklik bilimler diýilýär, ana matematika diýilim, fizika diýilim. Olara käme düşünje guruluşyna täsir edýän däl, esasy men pikirimçe şol tarih, medeniýet da. Bizim döwrümizde näýekdi şol ýanky edebiýat bolsun, tarih bolsun şolarda köplenç bize okudylýan zatlar şu Leyli Mecnun diýe Zöhre Tahir ýa Görowly. Bulan içinde bir indi häzirki döwür bilen deňeşdirilende hiç bir baglanşy ýok zatlar da bulan için. Ondan soň şol bolýa belli bir döwür şolat bolup geçip durýany. Şoň dowam edip gelýän bir ýeri ýok. Yani Gorkuda tavar, ne Görowlyň gylyjyny görmedik biz muzeýlerde ýa-da ne Gorkuda tan taýany görmedik. Yani dowam edip gelýän zat ýok. Diňe bir taryhymy rowaýat ýaly koýulypdyr da arys üzülen onuň hakykatlary ýydarlap bolan okşataýdan düşünje guruluşy şo taýlarda ýam ýok edilýär da. Şoňlardan atlamys bilen görünçe. Onun bir hiç kim diýen olmaýan gadetde görkeşiň ýaly o taýda ýazylýan zady ne çap edýänler ne de şonu okuyan bolsun, okumayan bolsun hiçden şo taýda bir zat barlygyndan bilen oklar. Baram kabul eden oklar ýüreginde ýöne. Hiç kim soran oklar. Bu näme üçin beýt ýazylan bu taýda? Näme gerek şu diýip soraýanym ýok. Benim şonu aýtjakdym. O ben yine şu Niyaz soňky neme döwürlerinde azram bolsa şolara garşy gidip başlan olmaly da. Rus nemesine garşyrak o gidýän yerleri barty hereketlerinden görünýärdi. Soň şu Niyaz aýrylyp yani ýok etdiler yerine. Ondan beter yani Hasan Sıkrany getirilýärdi. Niyaz o belli bir wagtdan soň problema bolup başlan olmaly olara. Birinciden işleri şol hatyra gününe aýyrdylar Göktepe söwüşini. Ondan soň Rus Türkmen institutyny bir zat açdylar. Pushkin adyndaky diýip ýalňyş ýanan bolup bir zatlar açdylar da şo döwürde. Şo zatlardan ine Pushkin teatr. o ine soň şo ýerlerden o Hram ýene Hram diýip o neme hökmünde bir at hökmünde aýdýan ýöne Hram bolmasa da onuň ýerine başga bir etdiler. Şol iş edilmeli de Türkmenleri ýa-da Türkmenistany şol taryhyndan, hakykatyndan uzaklaşdyrmaly. Bu okajak adamlar hem ýaşlygyndan o ýetişdirmeli däl. Şo ýanky ine söhbetiň aýdan bar ha. Diýmen bu kitap okudum ýöne düşünmedim diýädi. Şonuň ýaly söhbet ýaly gatykän ýaşlar ine düşünmedim diýip ýetişmän galyp ondan soň gulluğa gidip gullukdan soň Türkiýe işlemäne gaýdyp ýa-da okumana gaýdyp biljek bolup şon ýaly bolup ýarym ýolda ýiten ýok edilen diýende ol bilimli adamlar, o bilimli boljak adamlar öňe alynan manysynda aýdýan.
Şonuň ýaly edip o bir giden näme etdiler ýa-ni söhbetiň sonra menem soraktym. Ben diýen bu kitaby okuyan ýöne näme üçin düşünmek diýip sonra ýatym özüme. Bilbil. Nime, yankı şu nädip ýok etýärler, howaty açyryp ýok etýärler-de şol ýaly adamlar häzir mysal üçin Türkmenistanyň içinden aýdaly daja ýaşam diýmeli 40-45 ýaşly ýazyjy atly ýekeje ýazyjy izvesni kitaply ýa izvesni bir nemeli barmy mysal üçin ýa ýaşlaryň içinde barmy adyny familiýasyny bilýän näşe kitap ýazdy şu diýip. Yoga olmayan adamlara yol veren oklar, çıkaran oklar. Olam hakikaten mektepte başlanyan. Ne men öz başımdan geçen zada edip bereyin. Men okuçu aldım, koşku yazmanı, edadi govor yazman. Yankı edebiyat, dil edebiyattan ne men olimpiska adım men yarışa da gatnaşıp şu mekteplerin arasında bolyanım. Ondan yankı o yaşlarda da yankı düzme yazmak, deyde koşku yazmak, ondan diktantı yanlışları yazmak, şon yazaklar nemediliyede yarışılıyor. Şonna men koşkuyum nemedi birinci yer alımda, şun yer neme koydular. O koşkuyum 3 tane koşkuy, birem mektebim, birem ece, ondan yine birem neme vatanım deyip 3 tane koşkuyum attı. Şonda şey dediler, o vatlar Niýazow prezidentde. Prezidentimiz de bağışlap dedi, bir nemesen şu 3 koşkuyňa dedi, onam koşup gazete çıkarýas dediler. Şu birinci ýerleme. A men öýümdäkilere azar ýamanly berdiler, şu ýanky öňkü rejime garşy gitdiňiz, näme etdiňiz diýip. Ondan men o çağda bolsam namys etdim şu barada ýazman dogrymaýsam. Çağda bolsam namys etdim. Da yok men yazacakka barada diýdim. Men ýanky ikinji ýer alan gyýda. Şoňa ýazdyrdylar, şoň goşgularyny da adyna kitap näme çıkar, ýanky gazete çıkardylar da. Diýjek bolan şey dip, howasyny gaçarýarlar. Adamyň mysal üçin ýazyjam ýok şoň ýaly seretseň belli izvesni mysal üçin jurnalistam ýokdur içinde. Ne planı var içinde daşınaklara jurnalistam del olur ne propagandistler birgide. İçinde şon ýaly barmy? Ýok adamlaryň hiçbiri şu ýaşlar içinden ýa orta ýaşlaryň içinden ne planı ökledip öňkü wagtlarda bolup durýan çıkarpdyrlar ne Nur Halmanmedow ýanky Maya Aýmedowa diýdi ýene de şunya opera nemeler bolup dur. Häzir howas ýok hiç kimde täwär nämesen şu prezidenti öwseňe saňa ba bolmasa da ýok. Ondan nerden bolsun adamlar öň doýan telewiziýadan, doýan radiodan, doýan internetden, doýan hemme ýerde şu olam ýalandan. Hemme kişi bilýär ýalandan öwrülendim. O şu diňläp oturan adamlar ýanky arkadaşlarynyň öýden bilýänler şonu. Öýden bilýär şonu çyn ýürekden aýtmaýanlaryny. Ýöne şey dip ýanky suwny gaçyrýarlar hemme zatym. Şey dip ýanky intelligensiýanyň şey öldürdiler. Köpe bolmasa ökde hudojniklar var şu Rossiýada da wystavka berip berýän ýaş hudojniklar türkmen grajdanstwolar zatlar çalşylan uje bärniň käleçe nämçün de içinde ýol ýok şolar. Ya savannalar var. Ya nämçün ot Nur Halmanmedowyň nemesi konsert var. Şoň öýde bir wagt ýogurp giden adam ýa şoň konsertni daşary ýurtlarda gurnaýarlar. Ýöne şol zatlary ýa Türkmenistanyň içinde deste bolýan nämçün etdiren oklar. Ondan ol adamlar çıkyp bitýär özleriniň bärde bize ýol ýok. Indi bolly diýär-de şey dip intelligensiýany ýok etdiler. Oň ýerine ýanky kim öwýän bolsa, kim ýalaka bolsa, kim ýanky nähiläden kiçidirler bärde urlap bilýän adamlary oturdup goýdular. Birden sowatsyz bilimsiz ministerlerden hayran alýanlar şu özlerim waýany fikir zatlar durlar. Waýany adamlar nämçün gözüne de seredip bilenok, ýüzüne de seredip bilenok, burunlaryny sallap bir ikilikçe kuçular ýalak bolup bary dimdik bolup bir hili
Seretmäge de gorkup el çarpanlaryna da arkadagy şokrat diýip gıýgarýarlar. Men mysal üçin waýanly bolan bolsam men namys ederdim şola ýerine. Özümçe ýok adama şey diýip ýallaklap gıýgaryp o Hudaý ýaly edip durmazym ýanyp iýen çöreklaryny gaty haramlap ýalar. Bu zatlaryň soňy bar. Türkmen halkyny tak görkezler öz güýjüne. Men gatynan ýan şonýalda boljamy. Täze sümkünden etinden geçip sümkün gemirip başladylar da halkym. Bu zatlaryň soň hökman olaýmalana ýanky Nursultan Nazarbaýew şondan güýçli adam ýok diýene bir 4 ýaş ýyl mundan. Şondan beter özüne gowy ýetýänler Gurban ol berdim Muhammedow näme üçin dünýäli halky bilen näme edip ýa bolýaşoňa etdirýärler diýelim. Mysal üçin näme üçin ol etdi? Şol buyruklar edenden özüne aktyw bolýaran bolsa awraýly bolardy. Bu halka özüne düşman edip oturşy. Şonu aýtjak bolum. Nazarbayev 4-5 ýyl öňde düýne çelli güýçli adam birden bir gecede ýok boldy ýitdi. Ola çaryba, elinizi aldyraýdyňyz ýaly. Salam vatandaşlar. Benim bir öz düşünjämi aýdyp geçeýin diýenler şaýda bir sapar bir gepleşigini dinläpdim şol watan programmalaryny aslynda dinlämok. Ýöne bar bir dislike goýmalasa goýup gaýdýan, ýöne bir gepleşigi men dinläpdim geçen ýyl. Bir onda da bir zat hayran galyrdy meni. Ähli şo pagon öterýänler tribuna çykyp gürlediler. Eň taňyna da herti özüniň elleri sowgatly näme bayramçylykdy ýadmaşyny her kimim sowgatly gelip sowgatyny prezidente gowşurýarlar. Indi şo taýda meni gaýtalap dinledim de şonu şo bir diýen adamlaryň diýen monotonly bir sözleri bar da hemme çykyş edenden ählisi şo bir eline ýazylyp berilen ýalylar şo bir zady gaýtalýarlar. Däne men şo taýda ýadyma düşdi şu wagt şonu siz bilen siz dinläp oturkam ýazyp aldym. Häzir okap berin. Indi ýadyma düşen okap berin. İşte diýär. Garaşsyz Türkmenistanyň mertebesi belint prezidenti hormatly arkadaşymyzdan şu tawgadymy size gowşurmaga ruhsat bermeňizi ullakan hormat bilen haýyş edýärmi? Menge ýadyma düşdi. O bir topar söz näme gerek? Şu wagtda demedem o bir watan açamam, şu kağıdyň ýüzüne ýazyp aldym häzir ýadyma düşen sözlerini. Şu uzun teterip de onam iki çöýde gaýtarap dinledim. Bu den söz näme gerek diýen. Gowşurjakmy? Ne kabul edin şuňal howatly geldik elimiz. Boş gelmedik bidem diýämeli bolýan. Ýok. Garaşsyz Türkmenistanyň mertebesi belint prezidenti sizden şu sowgadymy diýä ullakan hormat bilen size gowşurmaga sizden ruhsat sorama, ruhsat soraýan diýä. Şu gowşurmaga sizden ullakan hormat bilen niýe ruhsat soraýan. Bular şol orta asyrlarda oýun oýnaýarlar. Bir gaty gürkünç men aýdybam biljekler şu wagt eline ýazyp berilen normallar. Her kim şonu gaýtalatdy şu sözi. Her kim sowgadyny gowşurdy, iş şu sözden gaýtalýardy. Ullakan hormat bilen niýe sizden haýyş edýär. Öňündäki ýanky monologlarym bar bulan. Birden näme diýip garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň mertebesi belint prezidenti hormatly arkadaşymyz nämämiz diýe-de sizden niýe o şu sowgadym gowşurmagy ullakan hormat bilen sizden ruhsat soraýan niýe. O kim bir yerden çykýar-da, o çykýan ýerde. O demek ýok, beýdiýär. Size diýe gowşurmaga ruhsat bermeňizi haýyş edýän niýe. Gowşurmaga ruhsat soraýar. Ruhsadam haýyş bilen. Ha. Indi şonu şu wagt ýadyma düşdi de gaýtalaýyn diýdim şonu. Beýleki ýanky dünkü gepleşiklerinde näme gördüm de bir zada üns verdim de şeýle oňjak zatlara men gözüm düşýär-de köplen şular ýaly ýagdaý bolanyny.
yankı pagonlaň ählisiniň ellerine meňdeş bloknotlar bar ekeni. Şol bloknotlar özleri paýlap berýän bolmaly. Birem ruçkalary meňdeş gördüm, ýazyp duran ruçkalary meňdeş ruçka. Indi meniň pikirimçe, men o ýerde bolup görmedim ýöne, gapydan girenden ahranalary bar. Bütün duruşuna ennamyny edil aeroportda geçendäki ýalyk demir neme detektor bar. Neme ady detektor. Şoň bilen barlanyp onuň kabinet ýanky ýygnak geçirilen kabinete salynýan bolmaly şular. Näme üçin sebäbi her kimiň ruçkasy biriniňki gyzyl bolup biler, biriniňki gara bolup biler, biriniňki ak bolup biler. Ýöne hemmetiniki meňdeş bloknotlara meňdeş diýmek da takoy stepeni ol adam gorkýa, şu adamlaryň öz ruçkasy bilen girme ruhsat berilen o. Şoň serdim. Sebäbi käbir kinolary, zatlary görýän bolsaňyz, şu ruçkanyň içine awuly neme bolýar da onu üfläp adamyny atyp öldürüp bilýärler. Bu kinolarda bolýar elbetde. Durmuşda da bolýar, onu okmoy. Onu özüňiz neme dersiňiz, pikirlenersiňiz. Ýöne şolar ýazatlar kino zat görben bir gorkan bolmagy mümkin o. Şol ruçkasy öz ruçkasy bilen girmäge ruhsat berilen okşalara. Men ene şoňa göz ýetirdim dünkü gepleşikde. Ählisiniň hem ruçkasy meňdeş ýanyň bilen bir yarag bir zat alyp barmaga beýlede dursun ýöneke ruçka da girden okşatay kabinete. Ayak koşunyň ayakkabına çen çıkaryp barlap girýän bolmaly. Men şunu yalan bolsa da mene şonu aýdaýyn taw ýüzüme. Şu yalan bolsa. Şu şeýle da takoy stepeni gorkýan adam şolaryň bütün içki eşiklerini çen barlap şonu talýan bolmaly içine. Şona maýdaýyn idim men size watandaşlar. Şu bloknot bilen ruçkalaryna men göz ýetirdim. Başga hiç satlar ýok ýanyna. Absolutne portfel hiç sat ýok bolmaly. Diňe bloknot bilen ruçka paýlaýarlar girenine apyň aldyna. Bu manysy näme kan? Yazmagyň manysy näme kan? Yazmagyň manysy meniň pikirimçe birinciden şonuň ýüzüne seredip bilen okyjysy oňa seretmeler edilen bolmaly. Öňler ses gitdi. soň şonu biri aý bolmaly ýüzüne seretmeler aşak bakynda ýazyň başga dakly işin bolmasyn diýip. Şol eye contact diýerse Göz-göze gelmeliler diýär. Gözüne degmeler, düşmeler. Şolar ýaly ýüzüňi aşak sallap aşak bakyp durmaly ýazmaly. Men şeýleri düşünýän o taýda gep o näme ýazýan hakynda da däl ol. Ýazýarmy ýa-da nokmy bellik edýärmi eden nokmy. Ýöne şoň ýüzüne seretmezlik ol bir öz başyna bir uwajenie diýip bir zat. Japonlarda, Aziýa döwletlerinde, Japonlarda, Hytaýlarda görýän bolsaňyz Ritual o. Ritual. Şol Japonlarda, Hytaýlarda görýän bolsaňyz aşak bakylýandyr adamlaryň ýüzüne eye kontakt ýokdur şolarda. Olaryň çağalykdan waspitaniýasy şeýle olar uly ýaşly adamlar gülläme atyp şu aşak bakyp durýandylar. Islerini kinolarda da görýänsiňiz. Indi şolara neme dip edýän bolamasa ökünüp men pikirimçe. Bir gorkuzma metod ýene-de bir sapar. Bolla aktordy mena sag bolun. Sag bolun. Oly çaryba. Aýdym. Men ýanky meňzeşlikleri barada aýdaýyn. Sözlerde bolsun, kitaplar, ine kemine, ölgeçarine ýanky bloknot, ruçkalar meňzeşligi, eýneşikler meňzeşligi. Hemmesiniň bir meňzeş bolmagy diýmek türmede bolýandyr. Türmeler şoň ýaly işleýär. Bir meňzeş bolmaly sebäbi dürlü diýmek, dürlü pikir döretýär. Dürlü pikir döretmek aň düşünjäni östürýär. Ine hayvanlarda hemme zady meňzeşdir hayvanlar ve şoň üçin edýän hereketen meňzeş bolýar. Ol bu barada kän eksperimentler var. Geçirilen, onu vatandaşlar gyzyklanyp görersiňiz, hemme zadyň meňzeş bolmaly. Hemme adamyň pikiriniň bir bolmagy üçin bir şert gerek. Hemme zadyň meňzeşligi. Urulýan jaýlara meňzeş bolmalydyr. Esir döwründe şol ulanylandyr. Hökman surat, ol çykdaýjyly zat bir tarapdan birazjyk çykdaýjysy var. Mysal üçin Marada salınjak binanyň daşawuzdakydan tapawdy olaýmaly. Sebäbi isleseň islemeseň birazjyk tebii şertleri dürlülüğünde jaýlan uruluşunda da ýanky
arxitekturasında üýtgeşik görkezip bilýär. Ýöne esirde Moskvadaky jaý bilen Aýdal Taşkentdäki jaý meňzeýändir. Hatta içindäki ýanky näme diýin, mebellerine çe meňzeş diýerler. Indi bu meňzeşlik hemme zadyň bir meňzeş bolmagy ve çağalykdan şoň içinde öňe besen adamlar Aşgabatdaky bilen Moskvadakyň düşünjesi meňzeş bolýar. Pikirlenişi meňzeş bolýar. Soň bir meňzeş pikir bolsa, o pikir bilen sen hemişe onuň näme diýini bilip bilýän. Ýa-da ýekece pikirin garşysynda ideologiýany ýa-da propagandaň edip bilýän bir dil ulanýan şoň üçin aýdaly. Dil diýenim ýanky dildäki ulanýan sözleriň. Yani şol meňzeşligi gurup bilmek. Meňzeşligi guran soň ol adam şoň içinde ulanan ýetişen adam bagyşlan haýwandan hiç kili tapawdy ýokdur. Yani sebebi hem adamın pikiri bir meňzeş olsa o taýda hiç kili ýanky ösüş diýilen zat ýokdur. Ine degradasiýanyň açıklamasy şoldur. Degradasiýa diýmek hemme zadyň bir meňzeş bolmagydyr. Esir döwründe ine şu zat bardyr. Ýanky Engels bilen belki kim ýaşlyň ady Marx. Karl Marx tanaýandylar, bilýändirler, okuyan, öwrenýändirler. Ýöne näme üçin olary nämeden aýyrmak mümkin däl. Belki Weberden aýyrmak mümkin däl. Mysal üçin kemineten öwrenip bilýänmi şolary aýry-aýry? Yani Yok, hemmesi bir-birini aslında tamamlayan aratnaşıkları var. Ama mümkin däl olary aýry-aýry öwrenmek diýmek sen hiç zat öwrenmeýän diýmek. Hiç zat öwrenmeýän diýmek. Sosiologiýa meselesinde. Yani cemiyetlerin kuruluşu, cemiyetlerin özünü alıp barışında ya da cemiyetin düşüncesi olsun, o zatları öğrenmek için dünya olur değil, onun başında yeni bir neşeleri var. Amerika'da da qadağandı şol zat. Amerika'da da tersine Karl Marx qadağandı şol dövür. Yani Amerika'nın üniversitet kulturu olan için üniversitetler şonu öğretti. Yani üniversitette aýdyn şu temalar çekeleşilýärdi. Ýöne mollimler şonu öwretmäne gorkýardy. Ýöne bilýärler. Marx tanaýarlar, bilýärler oň eden işlerini. Ýöne gorkýarlar şonu okuwçysyna öwretmäne. Okuwçylar soran wagtdan şoň dogry jogap berip bilen okşol zatlar Amerikada da boldy. Ýöne kapitalizm birazcık şu meselelerde edil kommunizm ýaly basyş görkezmenligi üçin dürlü pikirler döredi komünizmde, şoň üçin hem bagyşlan kapitalizmde, şoň üçin hem kapitalizm üstün çıkandır. Günüň sonunda. Komünizm hem yok, darak gidendir. Näme üçin? Sebebi pikir bir bolsa ösüş bolmaýar, aň düşünje ösen o. O pikirlerin bir meňzeş bolmagy. Türkmenistanyň içinde de kitaplaryň, ýanky jaýlar, ýollaryň guruluşy bolsun, hemme zat meňzeş etjek bolýarlar, bir meňzeş. Gaterwet zatdyr. Yani bir meňzeş hereket, mysal üçin ine ýyrtyjy haýwanlaryň awawly şekli bardyr. Hemmesi bir meňzeşdir. Mysal üçin ýanky aýdaly bir ýol barsyň awawlaýşy Afrikadaky bilen ol belki kontinentdäki ikisi meňzeşdir, awawlaýş şekli. Şoň üçin olar haýwandyr, dürlü bolup bilmeýär. Bir meňzeş bolýar. Eğer adamlar hem şol bir meňzeş şertlerde yetiştirip başlasan dürlü pikir dörep bilmeýse, ýöne bir zat biri bilen gürleşip bilmek için iki sany pikir gerekdir. Bir pikir öz bilen gürleşýän däldir. Adam etken zadım dili gürleşip bilýär, pikirini aýdyp bilýär. Yani gürleşmek nämesinde, yani pikirini karşı tarafa verip bilýär, karşı tarafın pikirini hem alıp bilýär. Indi hem adamda bir pikir olsa, ol kime vermeli, kimden almalı pikiri soň? Näme bolýar? Ýene degradasiýa gelýär. Yani meňzeşlik aslında gaterwet zatdyr. Men öňe maýdandyr, ýanky agzybirlik. Agzybir diýmek, men ýalňyşmasam agzyň bir bolmak, şol bir sözü gaýtalamak agzybir diýmek diýip düşünýän men. Ama Ol ýalňyş zat. Indi agzybirligiň garşysynda düşmanlyk diýen zat ýokdur. Düşmanlygyň garşysynda dostluk bardyr. Yani agzybir bolmasaň düşman bolmalymy diýerler. Ýok, nereden çykarýaňyz? Agzybirligiň garşysynda düşmanlyk ýokdur vatandaşlar. Düşman bolmak hukman däl, agzybir bolmasaň. Yani agzyň bir bolan ýagdaýynda ol degradasiýa bolýar.
Adamın Ya, tabiatında da yok mu kendi yani ağzı bir olmak? Hayvanlıkta olup bilir belki. Türlü pikir olman Hmm. hiç kaçan hiçbir cemiyet ösüş kazanıp bilmeye, ösüp bilmeye an düşünce tarafından. Hmm. Olga tervet zat yine ne için yankı yine propaganda meselesi ya da manipülasyonu hem merde ervet diyorlar. Ne için şuna ervet diyorlar. Ne adamın anını yumak. Anını yumak yekeni maksadı vardır olan fikri bir menzeş etmek karşı taraf. Hem mesela menzeş olsun diye ediliyor. Yine televizyonda ne için dünyanın hem merde yankı medyalar azat olmalı. Medyalar azat olmalı diyorlar. Devletinki olup biler bir sanı şu devletinki olan yani hükümetinki değildir. Devletin medyası. Bir iki kanal olup biler olan devletten çıkan kararları diye ya da regulation değil. Yine şoları halka yetirmenin bir teknolojisi hükmünde kullanılıyor. Yani onun başında olmalı esası medya serişteler ve azat olmalı. Hem için azat olmalı diyorlar. Bir fikir olmasın şu tayda diyorlar. Bir devletin içinde yeke fikirli devlet katervet zattır. Yani dürlü fikirin neticesinde ortaya çıkan önüm yani devlet taklı diyenimize mine şol oluyor. Sebebi neyme vardır o? Sintez olmalı hem işe. Sintez ingoğusu şoldur. Akıl ve düşünce manasında. Onu nemeden hem aydıp bilersine misal verecek olsak yani yine Karl Marx var, Weber var. Olan ikisinin hem bir sintezi vardır. İkisini hem öğrenen adam has köp zadı bilyendir. Has köp zadı düşünyendir. Çolun neme diyecek olan hakkında. Verdi biri evet biri ona diye başlayacaklar, on yalı zatlara girecekler yönü. Ya da iktisadiyette Adam Smith'e iktisadiyetçi ondan sonra Keynes geliyor. Keynes hemen karşısına oyalar. Aslında karşısında değil Keynes Adam Smith'in. Bu çok tamamlayıcısı. Hiçbir iktisadiyet, dünyanın hiçbir yerinde Adam Smith'in iktisadiyet ya da Adam Smith'in teoriyasıyla işleyen iktisadiyet şunu görkezip biliyorsunuz mu dünya ya da Keynes'in arası. Yok onun yalı yer. İkisinin sinteziyle işleyen devletler. Yani üstünlük kazanıp bilen devletler. O yankı Weber'em nemenin devamı da Marx'ın. Marx şon diyemedik olsa Weber'em diyemezdi belki. Aydan zatlarını yapmazdı. Karşıdaşam del. Yok karşıdaşı değil o. Yönü az virem del şoň bolýar. Şoň üçin Weber olandyr. Şoň üçin sosiologiyada şu gün bir zatlar bilýän bolsak, şolar az vir del. Yönü düşmanam del. Düşman diýip aýdan o hiç ýerde. Garşam diýen o. Öz baştak. Aydın şu yankı bir pikirli meni bağışlas elmalman girdim yani. Orta mekteplerde ve şu bilim veren institutlarına, üniversitelerine kelleler, bölüklü, gazduklu, könüklü. Şu bir pikre iyi olur hep nemet yerler. Yetiştirip veriyor şu an. Öyle çare var. Ha ben neme yankı bir başta aydan görüňiz var şu Türkmen dili barada mektepdäki ya neşriyatda çap edilen kitaplar barada onda Hramov'un birinci ady ýürýäni barada aýdylan sözler şu barada bir gysgaça bir pikirli kelläme. Bu men başymdan geçen dağlar. İlk bir şu film görüpdim. İrwatky gadymrak kino bolmaly. Şonu ýatlap geçesim gelýär. Bir adam bir gaýyk krушение bolýardy. Bir neobitaýmy ostrowa düşýär. Ýaşylmaýan bir ada düşýärdi. Şo ýerde bir özi galýar. Näme etjegini bilmeýän daşda görüp de gezýär, tapany iýär, içýär, ýatýar, turýar özüne bir çatmajyk ýasýar, otlardan, çöplerden, agaçlardan. Ondan sonra edip ay günü geçip gidip otur, sakal murtu ösüp gidip otur, dilini 5-6 ay geçiyor, dili dadı unutup başlıyor da ondan ses çıkarmağa başlıyor. Ve kulağının bar eşitleyen sesleri şu tokoydaki ehli hayvanın sesini eşitiyor da onun kuşların seslerini eşitiyor. Şey edip yuvaş yuvaştan öz dili, ene dili yattan çıkıp başlıyor. Onun bu bir zatlardan yasaştırıyor, yani palçıktan, daştan, onun yasaştırıyor, adamcıktan yasıyordu. Şolar bile gürleşip başlıyor. Onun
ödedi, ona deregem cevap berýär. Ödem gurulýar, ona deregem cevap berýär, ödedine şey diýdi. Dilini ýatdan çykarmajak bolup ödedile gurulşmaly bolýar. Ol buýnurjun çykalgasy ýagdaýda galýada. Şol kino men şu Amerika gelemden soň ýadyma düşdi-de. Meniň ýaşaýan şäherimde häzir bir jatany türkmenem ýok. Onun aylar günler geçti. O mahallar YouTube'da yok, Facebook'um yoktu mukadiyen. Onun Türkmenler papşe bardıramaydım oktum bu teoriklarda onun. Näme etmeli, etmeli, Türkmen dili ýatdan çykmaz ýaly. Bir zatlar etmeli. Ama Türkmen kitaplarım satılanyp bu ýerlerde. Onun Türkmençede men şu 2 ýyl bäri gurulap başladım. Siz bilen tanışalyım bäri şu YouTube'lara çykalym bäri ýere gurulap başladım Türkmençeni. Inni bir ablak modalımda şoň içine ýazyp çykdym. Nirede bir ýaňytmaçlar bilýän boldum, olar ýazdym alfabet boýunça, nirede tapmaçalar bolsa onu ýazdym alfabet boýunça. Bir ýerde bir atalar sözü bolsun, ýa-ni matallar bolsun, nakyllar bolsun, şoň hemmesini alfabet boýunça A-dan başlap ta ýa-çen ýazyp çykdym. Inni bu zatlarym öz-özüni şu kämilleşdirmek mi ya trenirovka mı ya ýatdan çykmadlyk mı wagt alıp açıp okuýadym şonu. Käbir sözler ýatdan çykýar elbetde. Mütkelliydi, o bir adam ölene daşına soralyan bizma tava. Şo sözlerim ýatdan çykýardy. Bir ýönekay Mekke jewanyň nämedir ýadymdan çykýar, meske bolsun şoň ýalaky günnelik unutulmaýan ýören sözden ýatdan çykýar. Indi men diýjek bolýanlarym ne Türkdäki yaşayanlara diýerlerde, 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl bäri ýaşap görenlere diýilýär. Siz öz ene diliniňizde bilen gok, ne siz türkçe gurulýaňyz diýip. Olan günä olarda däl. Günä olarda däl. Ene diliniň sen nähili ýatdan çykarman saklajak. Seniň ýanyňda bir adam bolmaly, bir 2 sany, 3 sany adam bolmaly. Maşgalaňda iň bolmaly. Haça bir işden gelenden soň şolar bilen türkmençe gurulşar ýaly. Dogrudan men diýenim. Şo ýok bolsa YouTube'lardan o mahallar YouTube'um ýokdy. Türkmeniň aýdym saatlaram innini goýup başladylar. Ýa 5 ýyl bolanlar, ýa 10 ýyl bolanlar goýup başlanlar. Öňler ýokdy, YouTube'um ödem ýokdy. Diýjek bolýanlarym, şu öz dilimi ýitirmäýin, men şu bloknoty tutdum-da, matal bolsa, nakyl bolsa ýazyp çykdym içine. Bilýän dadym bolsa. Şonu şu wagt ýadyma düşenmekdi, aýda nidim. Şeýdip her adam özüne çykalygy özleýär, diýjek bolýanym. Ene dilini ýitmesin diýip çykalygy özleýär. Ne şol ýa-ni Hramyň redaktor, baş redaktor diýip birinji familiýasy baş redaktor diýip. Menem hayran galym. Biz mektepde okanda urlamyzda biziň kitaplamyň içinde Hramyň ady geçen okdy. O mahallar Türkmenistanda belki ýaşaýanam däldir ol. Ýani biziň kitaplamyň içinde ýokdy, soňky döwür çykypdyr ol. 2005-nji ýyly ýazylgan ýanky kitaplarda. Diýme 2005-nji ýyldan bäri ýadýan bolmalylar. 2000-nji ýyllardan bäri diýip aýdy bermedim. Hramyň ady bilen. Men gaty hayran galyrdy şu wagtlara. Hramyň türkmeniň dili bilen näme işi bar? Bolly men aýdyp boldum. Bolar 1 san 2 san kitapda bolar da hemme ýerde bolmaz ha. Şoýunys çek ýani. Sapara Kemine bunu inni cemläýeli, neme bir cemleyici neme aýdatmaly. Bu ýanky predmet ideologiýaň bir kısmı diýende. Inni uly suraty seredende ýanky biraz drone ýokarrak galdyryp seredende. Indi şo döwürlerde näme bolanyny ne gödüňe alyp görüň. Ne milli aydımlar, taarlar vardı Türklerin. Şu döwürlerde şonu saknadan ayrılandır. Dutar hem barşy nemelerini. Onun Türkmen filmde Türkmen filmler vardır. Ne şolar saknadan ayrılandır. Onun has ayrılgancı edir şu döwürde ýaşlary neşe batırlandır. Şimdi şu atlan hem mecetin şey deyip
yerik koşuyan olur. Etek men aytmadık katlamam vardır. Bu planlı, programlı iştiğini orta çıkıyordu. Kaptalı bilenem korkuyla yanlardan. Ondan bir dövrlerde korona yoktu. Niye dövründe? O burtlan arasında katlaşığı çeklendirendirler. Yani post koyup böyle doküment, pasport bağlap o velayetten bu velayete geçişlemeyenim çeklendirendirler. Şu merapiyatların hem mecesi neyim çünediliye deyilip soru çıkmalılar orta. Neyim çünedilmedi. Ne şundan alıp Türkmeni geleceğini yok etmek için edilen daha birinciden vakit getirdik, ikinciden 3 neslin geleceğini uğurlattık da. Ne bunlar tek pulun takasında hem tek fikir ediyen beynin takasında şu rahatlar oraya da. Akıl bağlılığım şunun elinde, tek beynin şunun elinde oluyor da. Şimdi şunu Türkmen görecek galakta. Ne devlet gibi aydılıya devletin bir topur kuruluşları var. O medeniyetinden te folkluğunu çenli. Yani kültüründen, tarihinden Mehmet'ine çenli. O tayda da munglap adam var. Şu da atlan, şu rüyalık netice vereceğini bizim Türkmen milletimiz düşünen o kan. Şu atkıyadayı Türkmen'in yönü ne İran alıp ya da Afganistan alıp bilimsiz milletimiz vardır. Şolun derecesinden has yervet neme geldi de sebebi bu milli yani ağırdan gelen bir instinktivni medeniyetin deyapte surluğun bilen gelen de adam yok ettiler. De onu tersine yoydular, nemettiler. Şimdi şu an Maşkal Enstitüsü'nde yok. O deyapte sur demeden yoyulun. Onun ahlak dilen daha da düğünden bilmedim. Ola adın tutorialağım değil. Ahlak, böyle ahlak olmuyor. Onun hem de adam yalanın içine yoğurulun. Yani doğru uğurlayan Türkmenin tap lokatı kıyın. Kemine ne size kudaçılığı gitmeli olsa doğru uğurlayan Türkmen ben ne edip tapayım ne? Türkmenler başka yere gitmeli sapar ha. Yani ben mutala diyen sen demedik. Yani başka da vardır. Ne şolur yalak yağdaya yetirilen ödüm Türkmen'in gözünün önüne edilen rahatlarda. Görü. O ödüm çapak çalırlar şunu. Düşünüp biliyor musun? Çapak çalırlar. Ne şu an dövecek olduğun bayağından yapışıyorlar. Ne bir millet bitbap bulunlu. Şunu alak yağdaya oluyor da. Şu dödler bilen ben cemleyen kemiğine. Oh böyle sapara sağ olun. Vaktimizden boldu. Oh iyildeşler sağ olun. Nağıza da.